ilkinji gazanjyňy näçe ýaşda gazandyňyz? Gowsoraga ya. İlkinji gazanjymy bara. Meselem men çykyş etmäne gidemde ýanyma öýdäkiler pul berýär, men bara ýypstip. Şonu men soňman men ýygnaýadym, şolam gazan söýlämini. Ay onu men sağlykdan men amana elmen ama pul şera bir gowsa dip bilen. Amana bir aýdym aýtdyrýadylar. Şonu tawam okdum. Şonu ýeme ýöberýärdim. Kak bu aýlyk geldi. Ýöne edil dokumentalny işten aýlyk geldi beýam 18 ýaşda. Ay kiçilikden mektepde öğrenen. 5-6 klas. Ay bilmedim ay. Ay şu 5-6 klasdırlar. Şonda gazandyňyz. Kamerskim vardı. Ay aydım sadrana dalyon kamerskim vardı. Söwda etdi. Birinji gazanjym Balkan hava çakarına 96-njy ýylda ýadyma düşýär. 96-njy ýylda 6 ýaşymda 8-nji ýyl agamma bediren ýaşyda bolum. Şoň bilen bile Svitlachokda bir ýer bar. Şeýle ýankytda çigit tatlaýan ýer bar. Tän adam oturýar. Şo taýda ýadyma düşýär. Birinji şo taýda belece gidip şonda da maňa 10 günden soňra mantany balag alyp berdiler. Şo men birinji gazanjym pul bermedi de mantany balag alyp berdiler. Şo mantany balag giýbem. Şo eşi giýbem. 96-njy ýylda toýa gidipdim. Egerde men aýdýan urunny hakykatmy, hakykat dälini analiz etmek isleýän bolsaňyz, şo wideony tap berýärler. Näme kömekler o? Öýlenmäne mi? Sen maşynyň bamy, sen qakan pullary, diýip menden sorady. Qakan näme diýilini? Näme maşynyň bamy, qakan pullar öýlenjek bolýarmy? Däkene o. Okumy tormaly gullugy gitmeli, okuw girmeli. Näme öýlenmez o? Aýtmam. Olmazsa senen kömek. Näme kömekler o? Öýlenmäne mi? Oho, aýdym dizjek bolýarmy? Ha, şey, bir değişme, değil mi? Sen maşynyň bamy, sowur qakan pullary,